Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda Baky tarap ýurdundaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sağlyk marhaly iş masalyny geçirdi. Oňa ministrlik kabinetiniň başlygynyň o tenaga toplumly gödäwçiligi diýen ornmasary hemme vilayetlaryň häkimleri gatnaşdylar. İş masalyny gowaçan bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek bilen bagly möhümlüğini owguçylyk işleriniň alyp baryşy. Şanly garaşdyrmadan 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Hormat prezidentime sanly ulga markaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ahal vilayetiniň häkimi Gurbanow söz berdi. Häkim vilayetiň etraplarynyň ýerleşigini görkezýän karta boýunça gowaça, bugdaý we beýleki owagçylyk ekinleriniň meýdanlary barada maglumat berdi. Soňra häkim häzirki döwürde vilayetde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gowaça agroten kadra laýyk ýygyk etmek, bugdaý ekiljek meýdanlary ekşi taýýarlamak, şeýlekim göwe krançykda ýaýlanýan toplumlaryň işleri barada hasabat berdi. Vilayetin goğuçeklen meydanlarına hatarara bezirgi işlerini geçirmek, mineral dökünlerden imitlendirmek, ödüş tuğun tutmak ve goğuçanın udunu çırpmak işleri devam edýär. Şeýlekem häkim vilayetin goğuça meydanlarına kesellerin we ziýankeşlerin ýüze çykmagynyň öňüni almak üçin görülýän çäreler barada hasabat berdi. Häkim vilayetde mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyna hemme taraplaryň taýýarlygyny çäklerini, ýurdumyň durmuşyny möhüm ähmiýetli şanly tenäni munasip garşylamak we guramaçykly geçirmek boýunça ýerul işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetiň ekrançyk meýdanlary barada maglumat berýän karta bilen tanışyp, gowaçanyň ýokary hasylyny ýetişdirmek ornuny ekin meýdanlaryna, ýedek işleriniň agrotenkanyň kadrany laýyklykda öz wagtyna geçirilmeligine ünsçekdi. Şeýlekem hormat prezidentime de vilayetiň biýok ýerhanalarynın netijeli işini ýola goýmak bagtda häkime birnäçe taşyklar berdi. Döwlet başlarmaz ekrançyk meýdanlaryna ýedek işlerine uranýan owagçylyk tenkalarynyň hemde gurallarynyň dol güýjüne iş edilmeginiň geljek ýylyň hasyl üçin bugdaý ekiljek meýdanlarda türüm we tekildeş işleriniň bellenlen möhletlerde ýokary hili geçirmeginiň möhüm talapdygyny bellädi. Bugdaý ekişine uranjak owagçylyk tenkalary hemde gurallary ekiş üçin derur tokumlar möhüme dolu taýýar edilmeliler. Şeýlekem vilayetde güýlük yer almanyň, güýük we beýleki owagçylyk ekinleriniň ekişiniň öz wagtyna talaba laýyk tamamlanmagy üçin derur çäreler görülmeliler. Hormat prezidentime watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen dürli maksatly diskaranyň gurulşygyna alınıp barýan işleriň bir gödäwçilikde saklanmalygyny bellädi we bu wagtda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Balkyn vilayetining häkimi Atakalliýew vilayetiň etraplarynyň ýerleşigini görkezýän kartada ekrançyk meýdanlarynyň ýagdaýy barada maglumat bermek arkaly gowaça meýdanlaryna ekşi geçirmek meýilleşdirilen ýerlerde alınıp barýan işler we olaryň agroten kadra laýyk gelmek urnuny edilýän tagallar barada hasabat berdi. Gowaça ýedek etmek işine ulanýan tenkalar we beýleki gurallar dol güýjüne işledilýär. Şeýlekem häkim vilayetiň bugdaý ekiljek meýdanlaryna türüm we tekildeş işleriniň geçirilýänini hemde möhüme hemme taraplaryň taýýarlyk işleriniň görülýänini, bu işler bilen bir gatarda ekrançyk meýdanlaryna güýlük ekinleriň ekişini guramaçykly geçirmek, gant çugunlarynyň bol gasylyny ösürip ýetişdirmek üçin ýedek işleriniň agrotenkanyň taraplaryna dol laýyk derejede alınıp barýanyny aýtdy. Şonuň ýalyda häkim o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli amala aşyrmak, şu üçin meýilleşdirilen ähli işleri öz wagtyna we ýokary hili ýerine ýetirmek ornuny ýaýwanlandyrylan giňmeçli çäreler barada hasabat berdi. Hasabatyň çäklerini ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny munasip garşylamak ornuny vilayetiň ähli düzümlerini taýýarlyk işleriniň baty depkinlerde alınıp barýanyny gaýdyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, gowaça edilýän ýedek işleriniň agrotenk taraplara laýyklykda ýerine getirilmeginiň geljekki bol gatyryň netijesini aýtdy. Milli liderime de hatarara bezirgi işleriniň ýokary hili geçirilmeginiň mineral dökünlerden imitlendirmek, ödüş tuğun tutmak, gowaçanyň uzyny çyrpmak bilen baglanyşyk meseleleriň ýedigderli gödäwçilikde saklanmalygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz şol ruwatyň özünde geljek ýylyň hasyl üçin bugdaý ekiljek meýdanlarda işledilýän owagçylyk tenkalarynyň beýleki gurallaryň taýýarlyşykly işiniň üpçedilmeligini, ekiş üçin derur tokumlaryň möhüme dolu taýýarlanmalygyny bellädi. Şeýlekem hormat prezidentimiz güýlük göýük we beýleki owagçylyk ekinleriniň ekişini agrotenk möhletde geçirilmegini, gant çugunlary ekilen meýdanlarda alınıp barýan ýedek işleriniň agrotenk talaplara laýyk gelmegini üpçün etmegiň möhüm talap bolup durýanyna aýratyn ünsçekdi.
Yurdumyzyň mukaddes garaşdyrdygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli ulanmaga berilmegi gödeňde tutulýan medeni durmuş we öňümçük maksatly disgalardaky gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesinde alınıp barlyşy bir gödekçilikde saklanmalar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hem bu wagtda häkime birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Sanly Gomarkary geçirilýän iş maslahatyny Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradowyň hatabatyny dinledi. Häkim häzirki döwürde vilayatyň etraplarynyň ekrançyk meýdanlary hakyna kartanyň üstü bilen ýerine ýetirilýän işler, hyzgysana gowy meýdanlarynda ekinlere agraten kadra laýyklykda ýygyk etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenilýän ýylyna vilayatda gowuçydan bol hadal ösürip ýetişdirmek ornuny toplumlaryň işler alınıp barýar. Şu günleri gowuçy meýdanlaryna hatarary bejergi, dökünler bilen iýmitlendirmek, ösüş suwuny tutmak, gowuçanyň uzun çyrpmak işleri agraten kadra laýyklykda dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde vilayatyň bio barlyk hanalaryna keteleriň we diýen keşleriň çykmagynyň öňüne almak boýunça derul işler geçirilýär. Şeýle hem ýakim güýlük bugdoý, yer alma, göýek we beýleki owaz ekinleriniň ekşini bellenlen möhletlerde guramaçykly geçirmek, vilayatyň şaliklen meýdanlaryna ýygyk işlerini talablaryk alyp barmak ornuny derul tagallarynyň edilýändigini, ekinlerden ýokary hatyl öňdirmek üçin degişli çäreleriň görülýänini aýtdy. Vilayatyň ähli etraplaryna garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllygyny ýokary dähmet sowgatlar bilen garşylamak üçin toplumlaryň işlere giň gerim berli. Şol sanna şanly sene münasibetli gurulup ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işleriniň depkinleri güýçlendirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gowuşa edilýän ýygyk işleriniň agraten kadra laýyk öz wagtyna geçirilmeligini, şol bir wagtyň özünde güýlük ekinleriň ekşine taýýarlyk işleriniň ýokary derejede ýerine ýetirilmeligini bellädi. Şunun bilen baglanykda ýygyk işlerine ulanýan obagjyk tenkalarynyň dol güýjüne iş edilmegi, biokerhanlarda alınıp barýan işleriň döwrüň tarabyna laýyk gelmegi, geljek ýylyň hasyl üçin kefiýetlenen meýdanlarda degişli taýýarlyk işleriniň bellenlen möhletine we ýokary hili geçirilmegi möhüm talap bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda häkime anyk taşyklar berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyndan hemde o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeler laýyklykda şu ýyl üçin meýilleşdirilen ähli işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmegine bir gödekçilik edilmeliler diýip döwlet başçyny aýtdy. Hormatly prezidentime de garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyny münasip derejede garşylamak ornuny edilýän tagallalaryň toplumlaryň häýreti iyi bolmalygyny bellädi we bu işleri iýilikderli gödekçilikde saklamak tapşyrdy. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatyň ýakly etraplarynyň ekrançyk meýdanlary, tuwrumly ýerler we özleşdirmegi meýilleşdirilýän ýer böýlekleri barada maglumat berýän kartanyň üstü bilen häzirki döwürde vilayatda alınıp barýan mögzümlen obagjyk işler barada hatabat berdi. Hyzgysana şu günler gowuçanyň hatarary bejergisini geçirmek, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak, şeýle hem gowuçanyň uzun çyrpmak işleri agraten kadra laýyk derejede dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde gowuça meýdanlaryna ketelleriň we diýen keşleriň ýüze çykmagynyň öňüne almak boýunça derul gödekçilik işleri alınıp barýar. Vilayatda geljek ýylyň hasyl üçin bugda ekiljek meýdanlary taýýarlamak, güýlük ekinleriň ekşini guramaçykly geçirmek ornuny derul tagallar edilýär. Şeýle hem şaliklen meýdanlarda ýygyk işleri agraten kadra laýyklykda ýerine ýetirilýär. Häkim o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmegiň çäklerini ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyny münasip dähmet sowgatlar bilen garşylamak ornuny alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayatda gowuçanyň ýokary hatyryny ýetişdirmek ornuny ýaýdanlanan işleriň öz wagtyna we ýokary hili geçirmeginiň derwurdygyna üns çekdi. Vilayatyň biokerhanalaryna alınıp barýan işler alymytatda ösürmeler, oňa täsir tehnologiýalar, häzirki zamanyň üstün tejribesi ornaşdyrylmalydyr diýip döwlet başçyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz gowuça bolşýaly beýleki ekinlerinde ýygyk işleriniň, güýlük bugdoýyň, ýer almanyň we beýleki owaz ekinleriniň ekşiniň bellenlen möhletine we ýokary hili geçirmeginiň möhüm talapdygyna üns çekdi. Şol bir wagtyň özünde ýygyk işlerine ulanýan owaz tenkalarynyň büyükdensiz iş edilmegi üpsüledilmeliler. Döwlet başçylarymyz vilayatyň ähli etraplaryna ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrdygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly disgalaryň gurulşyklarynyň bellenlen möhletine we ýokary hil derejesinde tamamlanmagynyň wajypdygyny aýtdy. Hem-de bu wagtda häkime birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýew vilayatyň etraplarynyň ýerleşik ýagdaýyna, olaryň ekrançyk meýdanlaryna degişli karta boýunça gowuça eklen meýdanlarda alınıp barýan toplumlaryň ýygyk işleri barada hatabat berdi.
Şu günleri gowaça ösüş tuğun tutmak, mineral dökünlerden iýmitlendirmek, uzuny çırpmak, ýankeşleriň güze çykmagyny öňden almak boýunça ýerul işler geçirilýär. Wilayetde gelecek ýylyň hazyr üçin buğday ekmek üçin ýetlenilen meýdanlarda degişli taýýarlyk işleri ýerine ýetirilýär. Şol wagtyň özünde güýlük yer almanyň göýek we beýlik oważ ekilleriniň ekşini belirlenen möhletde geçirmek ornuny ýerul işler alınıp barýar. Gançoňlarynyň ekilen meýdanlaryna ýygyk işleri agroteknik taraplara dolu laýyk derejede ýerine ýetirilýär. Şeýle hem häkim şu günleri ýurdumynyň garaşdyrlanan şany 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen diýskalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy, şany tenäni münasip daglandyrmak ugruna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ýerine ýetirilýän işleriň agroteknikanyň kadrana laýyklykda öz wagtyna geçirilmelidigine üns çekdi. Şunun bilen baglanykda milli liderimiz ýygyk işlerine ulanýan owazyk tenkalarynyň büyükdönşiz hereketini ýola goýmak we güýlük ekinleriň ekşiniň ýokary taýýarlyk derejesini üpçün etmek bilen baglanşyk meseleleriň üns merkezine taklanmalygyny bellädi. Bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz owazyk tenkalarynyň we gurallarynyň netijeli işledilmegi, ýönem öňürleriň ýerul tokumlar bilen üpçün edilmegiň döwrüň möhüm talabydygyny belläp, bu işleriň kada laýyk derejede ýola goýulmagy wagtda häkime anyk görkezmeler berdi. Wilayetde gant şugunlarynyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek ornuna alınıp barýan işler talaba laýyk ýola goýulmalylar. Döwlet başçylygymyz o milli maksatnamasyna laýyklykda wilayatyň çäklerini Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan çygary bilen geçýän ýylda meýilleşdirilen ähli işleriň öz wagtyna we ýokary hili tamamlanmagynyň watanymyzyň garaşdyrlanan şanly 30 ýyllyk münasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen diýskalarda gurulşyk işleriniň belirlenen möhletine we ýokary hili ýerine ýetirilmegine üns çekip, bu wagtda häkime bir näçe taşyklar berdi. Sonra hormat prezidentimiz Sanly Gomarkaly Daşoğuz vilayetine iş saparyna bolýan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýewe söz berdi. Vice premier goýça meýdanlaryna alınıp bolýan ýygyk işleri, paýta ýygyň möhümine görülýän taýýarlygyň derejesi şol wagtyň özünde geljek ýylyň hazyr üçin buğday ekşini belirlenen möhletlerde we ýokary hili geçirmek ornuna ýaýdanlandyrylan taýýarlyk şäherler barada hatabat berdi. Daşoğuz we Lewap vilayetlerining şaly ekilen meýdanlaryna hemde Balkan we Mar vilayetlerine ekilen güýlük gant şogunlaryna ýerul ýygyk işleri ýokary derejede alınıp barýar. Şeýle hem vilayetler boýunça şu ýyl ekilmegi meýilleşdirilen 5000 hektar güýlük yer almanyň ekşi geçiriljek meýdanlarynyň taýýarlyk derejesi barada hatabat berildi. Şol wagtyň özünde ýurdumyzyň dürli künjeklerini ekilmeli göw ekinleriň we beýleki aralyk ekinleriň ekşini agroteknik möhletlerde geçirmek ornuna ýerul işleriň alınıp barýany gaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o etnagy toplamyny möhüm mögüzmen owagyk işleriniň agroteknik kadra laýyk derejede geçirilmeginiň wajypdygyny bellemek bilen buğdagy häzirki zamanyň ösen tejribesinden almaň ýokary gadanlarynyň ornaşdyrylmagy, ýönem öňürler üçin ýerul şertleriň düredilmegi bilen baglanşyk meseleleriň bir gödekçilikde taklanylmalygyna üns çekdi. Şol wagtyň özünde milli liderimiz ýerlerden alınýan hasyryň mukdaryny artdyrmagyň, agroteknik şäherleri ýokary derejede guramagyň, täze ýerleri ekin dolanşygyna girdmegiň, oňa almysasiýa we jogapkärçilikli çemeleşmegiň döwrüň möhüm talabydygyny belledi. Garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramynyň belirlenýän Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna ýurdumyzda ady howpsuzlygyny üpçün etmek, buğdaýyň, gowaçanyň, güýek we bagça ekinlerini, ýerimişleri ösürip ýetişdirmek, mallaşykdan alınýan öňümleriň mukdaryny artdyrmak bilen baglanşykly meseleler bir gödekçilikde taklanmalylar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Hemde bu wagtda bir näçe taşyklar berdi. Döwlet başçylygymyza Sanly Gomarkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa atnaşanlara şu ýyly uly zähmet üstünlikleri bilen jemlemek ornuna alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Häzir günlerde hyzmatdaşlar bilen Sanly Gomarkaly ýygyda geçirilen duşukları işin häýätde we ularda gatnaşyklary üstürmegiň meseleleri ara alınıp maslahatlaşylýar. Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat ministri bilen Bütün Dünýä Bankynyň Türkmenistan boýunça doranjyçy hem Amerikada Aziýa boýunça sebitli direktorynyň arasynda Sanly Gomarkaly iş duşugy geçirildi. Bu duşuň maksady Türkmenistanyň prezidentiniň COVID-19 garşy hereket etmek tasamaty boýunça Bütün Dünýä Bankynyň ýurdumdan sağlyk ulgamyny gardarmak hakynda degişli kararyny ýerine ýetirmekden hem bank bilen ýola bolan hyzmatdaşlygy hasamy giňeltmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmakdan ibarat boldy. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň hökümeti bilen Bütün Dünýä Bankynyň halkara täzelenşi we ösüş bankynyň arasynda degişli resmi nama gol çekildi.
Türkmenistanyň prezidentiniň tasdiqlany alimlyk derejelerini bermek we alimlyk atlaryna dakmak hakynda düzgün namasyna laýyklykda Türkmenistanyň ýokary attestasiýa komissiyasy Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasy bilen birlikde ýurdumyň birnäçe ilmi işgärlerine alimlaryň kandidaty we doktor diýen diplomlary goşurmak boýunça dawraly şäherge geçirildi. Bu ilmi işler Türkmenistany ilmi we tehnologiýalary ösdürmegiň ileri tutulýan ulary boýunça taýýarlanyp, ulardan alynan netijeler ýurdumda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň döwlet maksatnamalaryna goýan wezipelere çözülmekligi gönükdirlenir. Alymyň ileri tutulýan 10 sany ulary boýunça alymdan doktor we alymdan kandidaty alimlyk derejesine alanlar garaşdyrmadan şanly 30 ýyllyk toý münasibetli ýerine ýetiren dissertasiýa işleriniň goraglaryny geçdiler. Şäherde çykyş edenler ýurdumyň alymy gomyny dünýä ölçegine laýykda kämilleşdirmäge, ähli mümkinçilikleri döredin. Türkmen alimlarynyň işlemegi, döretmegi, eşreti durmuşda ýaşamak üçin giň ýol açyp beren hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýtdylar. Berqarar döwletimiň bagtyalyk döwrüne hormatly prezident bilen aparatly ýol başlygyna ýurdumyň ähli puduklar bilen bir hatarda deňiz we derýa ulgamy gün saýyn pajarlaýy. Döwlet garaşdyrmadan şanly 30 ýylyna barýan ýurdumyň ähli idara kärhanlary, önümçilik puduklary, Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watanynyň öňüdüşliklere beseýär. Ony şuýlyň geçen hasabat döwrüne öňet netijeler bilen jemleýän önümçilik kärhanlarynyň mysalyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Balkan gäme uruşyk we awatlaýyş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine de şuňlary alınıp barýan işler aýratyny bilinmäge münasipdir. Balkan gäme uruşyk we awatlaýyş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti ýurdumyzda gäme uruşyk ulgamy boýunça ilkinji ädim bolup, milli ykdysadyýetimiziň we ýurdumyzyň deňiz derýa ulaglary pudugynyň ösmegine ulgoşan goşýar. Zawodyň önümçilik kuwaty ýylda 10 000 tonna polody işläp halkary ölçeglerini gawat gelýän. Häzirki zaman tehnologik enzamlaryň we awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň peýdalanmagy bilen 4-6 sany gämini gurmagy niyetlenendir. Mundan başga da bu ýerde ýylda 2000 tonna polody işlemek arkaly ortaça 20-30 sany kisi we orta görümli gämileriň awatlaýyş we bejerişi işlerini ýerine ýetirmäge dol mümkinçiligi bar. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalary, firmalar tarapyndan öndürilen döwrap enzamlar we mekanizmler, zerur bolan awtomobil ulaglary we ýük ýükleýiji enzamlar ornaşdyrylan zawodyň dolandyrma ulgamynda gäme dizaýny, taslama dolandyrylşy, üçünçülük, bejeriş, önümçülük, tehnik hyzmat ediş, hil we zähmet hoplulygy bilen bagly bölümlerde işler utgaşdyrylan ýagdaýda alınıp barylýar. Balkan gäme uruşyk we awatlaýyş zawody durly görnüşli gämeleri, nevit tankerlerini, deňiz platformalaryny, Türkiýe gämelerini, katerleri, şeýlekim halk hojalygynyň senagat puduklary üçin demirden durly guruluşlary, taýýar önümleri, enzamlary, gurallary ýasamak babatdaky işler ýokary depgilerde berjaý edilýär. Şeýlekim Balkan gäme uruşyk we awatlaýyş zawody açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinde Türkmenbaşy halkary deňiz portuny gelýän durly görnüşli konteynerleri, buýrujylaryň sargytlary esasynda awatlamak, kepşirlemek we renklemek hyzmatlary hem döwrap derejede ýola goýulan. Şu işleri ýerine ýetirmekde Türkmenbaşly gäme gurujylar hatam netijelik görkezip, Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watanylygynyň geçen hasabat döwrüni ýokary ykdysady görkezler bilen dawarlandyrýarlar. Bu orada olaryň ýurdumyzda giňden bellenjek muhaddes garaşdyrylmydyň şany 30 ýylyna uly zähmet sowgatlar bolar. Balkan gäme uruşyk we awatlaýyş zawodynyň därmenleri şuňlarym gaýraty zähmet çekip özleriň iş tepkilerini barha güýçlendirýärler. Şanly garaşdyrmydyň 30 ýyllyk bayramyny münasip zähmet sowgatlar bilen garşylamak maksat edilýän kärhanlar ykdysadyň döwleti degişi däl ulgamyna da ajaýyp üstünlikleri gazanýarlar. Daşow şäherine ýerleşen ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň azaty bolan Çemenli daglary hususy kärhanasynda durmuşa geçirilýän işler bu wagtda ýürütü bilinmäge degişidir. Hormatly prezidentimiň başçylygyna berqarar döwletimiň bagtyarylyk döwrüne hususy ulgama degişli bolan kärhanalar ýurdumyzyň ötüşlerini münasip goşun goşmak boýunça ýeterlik tejribe topladylar. Bu bolsa derwayt önümliň öz ýurdumyzda öndürilmegini üpşin etýär. Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesiniň agdaty bolan Çemenli daglar hususy kärhanatynyň durmuşa geçirýän işleri bu wagtda ýürütü bilinmäge degişlidir. Kärhanada her günde 2500-den gowrak gök we beýleki önümleri saklamagy niýetlenen gaplaň öndürilýändigini bellemek ýakymlydyr.
Soňky ýyllarda güneşli diýarymyzda önümçülüň möçörleriniň artmagy, hususy ulgamda ýetişdirilen göök we miwe önümleriniň bolşulygy şuň ýaly önümleri bolan itleň barha artýanlygyny aňlatýar. Kärhananyň bu önümleri welaýetdaky, şoň ýaly ýurdumynyň beýleki welaýetlerine hereket edýän ýylaçkanalary ugrudylýar. Bu ýerde däkme çeken hünärmenler işiň ýokary hil derejesini üpsün etmek üçin tagalalaryny gaýgyrmaýarlar. Bu bolsa her günde gazanlayan netijeleň guwanyrjy bolmagyna mümkinçilik berýär. Hususy kärhananyň işi gullukçylary mehriban arka dagymyň döredip berýän giň mümkinçiliklerine netijeli peýdalanyp, şanly garaşlygymyň 30 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksat edinýärler. İşleň häzir gurulşy we gazanlayan netijeler bu maksadyň hasyl boljakdygyna ynam artdyrýar. Hormatly prezident bulan içerki bazarlamada ýokary hili ady önümler bilen üpsün etmek baradaky tabşyryklaryny ýerine ýetirmekde tutan ýerle zähmet çeken ýurdumyzyň işi telekeşleri halkymyzyň öseni isleglerini nazar almak bilen ady önümleriň bolşularyny döretmäge sallamly goşant goşýarlar. Maret raýonunyň şäherindäki Datly şerbet hususy kärhanasynyň işçileri öz işlerini döwrüň talabyna laýyk ýola goýýarlar. Türkmenistan Senatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Maret raýonunyň çägindäki süýji kök önümlerini öndürýän Datly şerbet hususy kärhanasynyň işçileri ýokary hili ady önümlerini öndürmekde tutan ýerle zähmet çekýärler. Bu hususy kärhanada süýji kök önümleriniň durly görünüşini önürmek işleri ýola goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylyp, säzeşikli işledilýän enjamlaryň kömegi arkaly ýokary hili önümleň häzirki wagtda 150-den gowrak görünüşi öndürilýär. Dorwap ady önümlerini öndürmek üçin taýýarlanylýan önümleri durly görünüşli ady goşunlar goşulyp, olara miwe önümleriniň tagam berilýär. Daşary döwletlerde öndürilýän önümleň orun tutup biljek. Bu ady önümleri özüniň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanyp, halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Öňdewarjy kärhananyň önümçilik bünyady kämilleşip, onuň görünüşleriniň sany barha artýar. Ýakynda bu kärhanada daşary ýurdun innowasion tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilen ýene de bir täze önümçiligi ýola goýulyp, onuň işe ýertilmegi bilen bu ýerde ýylla zatly önümleň bir näçe görünüşlerini öndürmek işleri ýola goýulyp, ekologiýa taýdan arasy we halkymyzyň uly isleg bildirýän bu önümi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylyp, kämil tehnologiýaly enjamlaryň säzeşikli işledilmegi netijesinde taýýarlanylýar. Bu bölümde tejribeli hünärmenniň hem bir näçesi zähmet çekýär. Halkymyzyň bereketli toý saçaklaryny bezeýän bu süýji kökü önümleri kärhananyň işçileriniň ýurdumyzyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk toýuna taýýarlan uly zähmet sowgadydyr. Eşewur telekeçiler öz öndürýän ýokary hili önümlerini häzir günne diňe bir ýurdumyzyň içerki bazarlaryny öpçün etmek bilen çäklenmän, bu önümleň belli bir bölegini daşary ýurt bazarlaryna da ugradýarlar. Hususy kärhananyň işçileri orta we keçi telekeçiligi ösürmekde döredýän giň mümkinçilikler üçin Hormatly prezident da alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösürmek bagatda alınıp barylan döwlet syýasaty hususy ulgamyň işiniň kämilleşmeginde oňy şertler döredip gaýsy döwürde özüniň anyk netijelerini berdi. Ýurdumyzyň hususiýetçileri durly maksatly senagat önümleri bilen bir hatarda berqarar watanymyzda azyk bolşulygynyň döredilmegine de özleriniň sallamly goşantlaryny goşýarlar. Aqbadarlarymyzda adyk önümleriniň bolşulygynyň döredilmegine Lewap welaýatynyň telekeçileri hem uly işeňlik görkezip her bir güni, her bir aý uly zähmet ýeňişlerini betleýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Türkmenaga şäherindäki şöhret önümleri hususy kärhanasynyň işi hünärmenleri öňjeli zähmeti bilen toý desterhanlarymyzyň, saçaklarymyzyň bezegi bolan et we et önümleriniň durly görünüşlerini ilatyp ýökdençli ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň we nanşman watan ýylyna ulanmagy berilen bu hususy önümçilikde her günde mal etiniň bir tonnadan gowra gaýtadan işlenip, et we şöhret önümleriniň 25 goly görünüş taýýarlanýar. Önümçiligiň bökdençli ýola goýulmagyny hususy kärhananyň mallarçylyk gojulugyna ýededilýän ýeri şakly mallardan alınýan mal eti esasy çiğ mal bolup hyzmat etýär. İşler barha ilerleyen döwrap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enzamlary oturdulyp, öndürilýän önümleň hil derejesine aýratyn ulun sörlýär. Taýýar ady garytlary ýygyder hil barlygyndan geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerden talablaky enzamlaşdyrylan barlyk hanada döredilen şertler doly mümkinçilik berýär. Önümçiligiň goýuny ýürüti dukan hereket edip tagamly we ýokary hili şöhret önümleri ilaty ýetirilýär. Şeýle-de welaýat merkezindäki Türkmenaga şäheriniň feowdal nokatlaryna gurulýar. Hususy kärhananyň ady beri işgärleri ýurdumyda kiçik we orta telekeçiligiň ösdirilmeginde döwlet tarapyndan berilýän uly üns, ýygyder gollawlar üçin hormatly prezidentimize alkyş hemde hoşallyk sözlerini aýtýarlar.
Berqarar döwletimiň batyrlyk döwründe telekeşilik ulgamy milli ykdysadyň möhüm bölegi uruldy. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işleňişmä netijesinde telekeşilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaryň ýyl saýyn köpelip, elatyny günlük sarf edýän ady günümleriniň öňürlüşiniň möçörleri barha artýar. Bu bolsa Akyl welaýatynyň Beherden tarabyna ýerleşen Parasatly daýhan hujuragyny alınıp barýan işleň mysalyna da aýdyn görnýär. Akyl welaýatynyň Beherden etrawynyň Mürçe daýhan birleşiginiň çäginde ýerleşen Türkmenistanyň fenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Parasatly daýhan hujulygym soňky ýyllarda işimizdäki barha ilerleýän hujulyklyň birdir. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu daýhan hujulygyny önümçilik bölümlerini häzirki wagtda ila tarapynyň köp islegbildirilýän azyk önümleriniň dörli görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýuldy. Parasatly daýhan hujulugyny ilatyň köp sarp edýän önümleri taýýarlanyp, olar çüýşe gaplaryna gaplanylýar. Bir güniň dowamyny ortaça 60 tonna pomidor goýulmasyny öndürýän bu hujulugyň önümleri uly islege eýe bolýar. Daýhan hujulugyna arasalanan agyz suwunyň ýarym, 1,5 we 5 litrlik gaplara gaplanan görnüşleri taýýarlanylýar. Parasatly daýhan hujulugyny öndürilýän önümleň önümçilik işleri awtomatik usulla dolandyrylýar. Kärhanada döwrewap enjamlaşdyrylan hil barly hanysam Kärhanada öndürilen önümler ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň, şonuň ýalan paýtatymyz Aşgabat şäheriniň sarp edjilerini ugradylýar. Hormat alanlar, nursa ýurdumyň welaýatyna we paýtatymyz Aşgabatda 26-njy iýuly saat 20-den 27-nji iýuly saat 20-şe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat bolanyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan welaýatyna Adkem Burtuqar Timarat Matran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 23-28 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus asy. Kenariýa etraplaryny 31-36 gradus maýl bolar. Akyl welaýatyna Az Burtuqar Timarat Kunoran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 24-29 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus asy bolar. Mara welaýatyna Az Burtuqar Timarat Kunoran teleskonto 9-4 metr kälerini 18 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 25-30 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus asy bolar. Lewap welaýatyna Aşgabat Timarat Kunoran teleskonto 9-4 metr kälerini 19 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 23-28 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus asy bolar. Daşy welaýatyna Az Burtuqar Timarat Kunoran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 22-27 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus asy bolar. Paýtagyň Aşgabatda Az Burtuqar Timarat Kunoran teleskonto 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 27-29 gradus maýl gündüzine 38-40 gradus asy bolar. Ýurdum boýunça iýul aýynyň 27-sine magnetik hadisasynyň durnukly ýazyda bolmany aşylýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passanyň dowam edýän gurlaryny howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişýäklygynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-şe güýçli bolýar. Hemem günüň gyzygyny howry saat 20-şe dowam edýär. Şeýle hem howanyň gyzmyndaky tozan böreçikleriniň kadadan dukly oturum artmagy bilen howa şertleriniň adam bedene ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň öňüýsüz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini uranmagy. Hemem Thomas Passanyň günüň ýetişýäklygynyň gorunmagy maslahat berýär. Mehriman ýylaşary, bulary berip berjaýsaňyz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriman adamlar şunun watan habar yapışam jemniyet. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne aty watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüresine. Ähli şeň ödenne bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenir. Hoşsa urun ededileşer.